Ine ildeşler, bizler zenanlar, eneler, atalar şu ýerde gürrüňdeşlikler geçirýäs. Çagalarymyzdan, maşgalamyzdan aýry bolanymyz üçin şu özümiziň duýgularymyzy aýdyp geçýäs. Ýöne çagalarymyzyň duýgularyny bilmeýäs. Çaganyň nähili duýgusy bar diýip. Taşlap gaýtdyk. Bu çaga nähili durmuşda ýaşaýar, nähili duýgulary bar. Ine hazir okap geçdim. Bu çaganyň adam bolup, şahs bolup ýetişmegine gaty uly täsiri bar. Gaty gyn. Bu çünki bir döwletiň gelejegi çagalar, neslimiz. Ileride şular alyp gitmeli, çagalar bizeniň döwletimizi. Ýöne gynansagam, ine görýäňiz, okap berdim hazir. Çagalaryň psihologiýasy gaty bozuk. Bärde bizleriň, ene-atalaryň psihologiýasy gaty bozulan. Ýurtuň içindem çagalaryň psihologiýasy bozulan. Bu ýurtuň geljegi şu çagalara bagly. Şu çagalara indi biz nähili edip ynanyp bileris ýurdumyzy, gelejegini? Şonuň üçin enelere ýüzlenýän. Eneler, beliňizi berk baglaň we çagalaryňyzyň gelejegini düşüniň. Çagalaryňyzyň gelejegini düşünseňiz, ýurtuňyzyňam gelejegini düşünen bolýaňyz. Biz özümizem, çagalarymyzam bagtly ýaşatmak biziň elimizde ildeşler. Çagalaryň.